Aý, habarlaşar ýaly adam barmy, hawa Bär, bar, bar, Aşyr aga bar. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowy agam ýaly. Hudaýa şükür, geliň sag aman. Hawa, bize siz diýip gelendiris. Biz diýip gelenimiz biz bärde däl, arkaýyn seredibermeli. Nemeli, men doglan gün bellejek bolýan. Bagty gowy-da gutly bolsun, ýaşyň uzyn bolsun, Hawa, sag bol, doglan güni, hawa. Haçan? Aý, indi bahym gelner indi bir şundan, hawa. Indi bir siziň şunyňyz näçe adamlyk-aý? Näçe, 50 adamlyk. A boldy-da, meňem çagajygym. Şu ýer diňe doglan gün bellenýär. Nätdiň-aý? Hawa, diňe doglan gün. Günde? Hawa, günde. Bel, belläý. Günde bellesene doglan gün. Günde belläp bolmaz-ow. Belleýän bar ony şäherde Şir diýip biri bar. Günde belleýär o. Günde belläp bolýarmy? Bir gün aýalyny, bir gün özüniň. Bir gün aýaly, bir gün özüniň. Diňe belleýär. Sen ne iki, iki, iki bolsun-da şon ýaly. Bize-de başga zat Ýok, hyzmatyňyz gowy dälmi? Hyzmatyňyz ýokary derejeli. Boldy. Boldy. Öýdäkini hem belleýän ony men. Olam doguldymy? Dogulmadyk zat alyp bolmaz-a. Dogry aýdýaň. Doglansoň Degişgen eken men ýaly eken. Hawa. Onda haçan gelýäň onda? Haçan doguldy gelýän, doldy gelýän. Boldy, boldy, ýatdan çykarmagyn. Hawa, ýöne siziň hyzmatyňyz gowy diýdi. Neskaw hyzmaty gowy diýdi. Gowy gowy hyzmat berdi aýdym sazam bar. Boldy. Tansam bar. Iýjek içki sen näme diýseň. Ýok esasy iýje iýip içki iýip içki. Boldy iýip içki. Gowy bolsun. Hyzmatyňyz arassa bolsun. Onda günde doglan belleýäňmi? Gün Aý bolýa belläýer. Boldy. Hyzmatyňyz gowy bolsa günde belleýär. Tüýs adam gerekdä maňa. Boldy. Sag boluň. Bolýa. Sag boluň. Bolýa.